Dünyada atın iň uly kellesiniň heýkeli oturdulan Aşgabat ýaşaýyş durmuşyň hili boýunça 211-nji orunny. Düýbi New Yorkda ýerleşýän Mercer kompaniýasy dünýäniň dürli şäherlerine ýaşaýyş durmuş şertleriniň amatlylygy we hili boýunça barlygy geçirip 2019-njy ýyl üçin ýörüýte barlyk netijelerini 13-nji martda çap etdi. 230 şäheriň arasynda geçirilen barlygda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat ýaşaýyş durmuş şertleriniň hili we amatlylygy boýunça dünýäde 211-nji oruna ýerleşdirildi. Dünýäniň ýaşamaga iň amatly şäheri barlyk netijelerine görä Awstriýanyň paýtagty Wien bolup durýar. Barlygyň netijelerini aýdylşy ýaly Merkezi Aziýa sewitiniň beýleki şäherlerinden Özbegistanyň paýtagty Daşkent 203-nji orunny, Kyrgyzstanyň paýtagty Bişkek 206-njy orunny, Täjikistanyň paýtagty Duşanbe 215-nji oruna ýerleşdirilipdir. Barlygda Gazagystanyň paýtagty Astana däldi, ýurduň iň iri şäheri bolan Almaty şäherine ýaşaýyş durmuşyň hiline baha berilýär. Ol ýerde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň paýtagtlary bilen deňeşdirilen ýaşaýyş durmuş şertleri biraz amatly. Almaty sanoda 177-nji oruna eýläpdir. Reyting düzüründe şäherleriň syýasy we sosial howasyna, medeni we jemgyýetçilik sferanyň işçiligine, ykdysady pudugy, sarp edijileriň önümleri elýeterliligine, tebii şertlere, bilim we saglyk pudugynyň hödürleýän mümkinçiliklerini, hojalyk hyzmatlaryna, şäherleriň transport mümkinçiliklerini hemde ol ýerdäki ýaşaýyş şaýlaryň amatlylygyna baha berilýär. Awstriýanyň paýtagty Wien soňky 10 ýyl bäri ýyly-ýyly ýaşaýyş durmuş şertleriniň amatlylygy boýunça geçirilýän bu barlygda iň öňnäki orny eýläp gelýär. Merceriň barlygyna görä Aşgabat howpsuzlyk wagtynda dünýäde 206-njy oruna ýerleşdirilýär. Kompaniýanyň mundan uzak ýyllarda çap eden değişli barlyklaryna da Aşgabat pes orunlarda ýerleşdirilipdi. 2015-nji ýylda Aşgabat durmuşyň hili boýunça Merceriň geçiren barlygyna 230 şäheriň arasynda 210-njy oruna ýerleşdirilipdi. Şondan bäri geçen 4 ýylyň dowamyny Aşgabat ýaşaýyş durmuş şertleriniň hili boýunça bir basgynçyk pese gaçyp bu ýyl Afrika materiýalyna ýerleşýän Zimbabwe döwletiniň paýtagty Harare'niň ýyzýan 211-nji oruna ýerleşdirilipdir. Türkmen paýtagty şäherde gurulan binalaryň ýüzündäki ak mermerleri bilen tanalýar. Aşgabat 2013-nji ýylda ak mermer bilen örtülen binalarynyň gurlugy boýunça Guinness Rekordlar kitabyna girizildi. Mundan başga da Aşgabatda bu ýyl dikilen täze ýyl arçasy Merkezi Aziýanyň beýleki paýtagtlaryna dikilen arça agaçlarynyň arasynda iň beýigi bolup çykdy. Paýtagtda dikilen ýaşyl türkmen baýdagy belli bir döwür dünýäniň iň beýik baýdagy hökmüne tanaldy. Şeýle-de Aşgabat suw çuýdurumlarynyň sany boýunça dünýäde iň öňnäki şäherleriň arasyna orun alýar. Dünýäde atyň iň uly kellesiniň heýkeli oturdulan stadion Aşgabatda ýerleşýär. Şeýle-de dünýäniň iň uly Agaýy Aşgabatda ýerleşýär. Türkmen hökümeti paýtagat Aşgabatda gymmat bahaly kaşaň mehmanhanalaryň gurulşyklaryny alyp barýar. Türkmen media terişdeleri ak mermerli Aşgabatyň waspyny ýygyderli ýetirýär. Güýj edaralar bayramçylyk çärelerini gawatlap, welayet belgili awtowluklar Aşgabatda salmaýar. Hojalyk guruluklarynyň işgärleri wagtal Aşgabatda ýykmany it pişikleri zorlukly ýygnap durýar. Ýöne şonda da soňky halkara barlygda Aşgabat ýaşaýyş durmuşyň hili boýunça iň ýyzak şäherleriň arasyna orun alypdyr. Sanawa görä Iragyň paýtagty Bagdady, Siriýanyň paýtagty Damask, Ýemeniň paýtagty Sana, şeýle-de Madagaskaryň paýtagty Antananarivo, Sudanyň paýtagty Khartoum we beýleki az sanly käbir şäherleri garanyny Aşgabatda ýaşaýyş durmuşyň hili ýokary.